1. Türkmen pasportu bilen näçe döwlete wizasyz gidip gezelen jedip bolýar? Soraw 2. Mahtumlynyň näme üçin eje hakynda ýazan goşgysy hiç ýeli ýokdur? Soraw 3. Yer ýüzüne dören ilkinji insan adam ata we huwene bolandygyna görä olaryň çagalary kimler bilen durmuş kurdular? Soraw 4. Ayal bilen erkek deňmi? Egerde deňdäl bolsa, deňsizlik nirede? Soraw 5. Başka planetalar barmyka? Ýa-da ölümden soň durmuş barmyka? Soraw 6. Egerde täleýnama dogry bolýan bolsa, näme üçin kelmaýsa entägem durmuşa çykmady? Soraw 7. Näme üçin 7 nota, 7 gün, 7 arka ölüniň 7-si bardy? 7-iniň syry nämede? Soraw 8. Noldan başga ähli sanlaryň türkmençe ady bar? Nolu öz dilimizde näme diýsek bolar? Soraw 9. Türkmen dilinde yazılan ve iň köp okulan kitap haýsyka? Soraw 10. Pul hemme zady satyn alýarmy näme? Soraw 11. Türkmenistandan daşarda başka döwletlerde ýaşaýan näçe milyon türkmen bardyr? Soraw 12. Xitay diýwary nirede ýerleşýär? Soraw 13. Daşary ýurda maşina almana giden ilkinji marly kimdir? Soraw 14. Bir kuş çağasyny näçe ay garnynda göterýär? Soraw 15. Möýler kirip örmek üçin ýüpi nireden alýar? Soraw 16. Gyzlyk perdesi haýwanlarda hem bolýarmy? Soraw 17. Näme üçin gyzlara galyň berilýär-de, oglanlara berilmeýär? Soraw 18. Näme üçin süýtlü çaý diňe daşoguzda içilýär? Soraw 19. Köýten dag ulymy, köpet dag uly? Soraw 20. Balyk kulak nahary haýsy balygyň kulagyndan bişirilýär? Soraw 21. Syr derýasyna gideniň syr açylypdyr. Amy derýäge gideniň näme saçyldy? Soraw 22. İki türkmen öz arasynda rus dilini ulanýan bolsa, onda olara näme diýmeli? Soraw 23. Adam saçy näme üçin agarýar? Soraw 24. İnternetde näme üçin bir dynanyň açyk bedeni bir peýdaly maglumata garanda has köp diqqat alýar? Soraw 25. Dogryňyzy aýdyň. İnternet arkaly söýüşip gördüňizmi? Soraw 26. Espiterdiňe üskürüp gezýär. Öýkeni keselmi ýa çilim köp çekýärmi? Soraw 27. Estileriň, ýagny Süleyman Toýlynyň toýlusyna näme boldy? Soraw 28. iň köp taryhy bina
Türkmenistanyň haýsy vilayetinde bardyr? Sorak 29. Sizin pikiriňize görä biz interneti dogry ulanmany bilýärismi? Sorak 30. 5 manat pul bilen Türkmenistanda nämeler alyp bolýar? Nämeler edip bolýar?